devletin altıyar devri. Ajan sevitlere Türkmenin uğri, bir yer himayeti oruğu hıvri. Türkmen polisiyam esker hatari. Karışsız bir taraf devleti ikrar, edin Türkmen ili rahat yaşayar. Arkadağı bilin bolu baltıyar, Türkmen polisiya nizama duryar. Türkmen polisiya şahsi düdümü, oraya kanuni takladı gülü. İşine yedali, kazımlı ve pali, dinusuz orayar Türkmen ilini. Türkmen polisiya şahsi düdümü. Asudalığının olsa direği, vardır Türkmenlerin belent dereği. Arkadağa bağış ediyer yüreği, Türkmen polisiyan sarsmaz hatarı. Bir arzu bir demde bolu baltıyar, yurdumuzun ili barha baynayar. Asudalık halka bolur yalıyar, Türkmen polisiya nizamda duryar. Türkmen polisiya şahsi düdümü, oraya kanuni takladı gülü. İşine yedali, kazımlı ve pali, dinusuz orayar Türkmen ilini. Türkmen polisiya şahsi düdümü. Polisiya şahsi düdümü, oraya kanuni takladı gülü. İşine yedali, kazımlı ve pali, dinusuz orayar Türkmen ilini. Türkmen polisiya şahsi düdümü. İşine yedali, kazımlı ve pali, dinusuz orayar Türkmen ilini. Türkmen polisiya şahsi düdümü. Gelin gelin, çekinmeyin, giyiriverin. Giyirin, giyirin. Hormatly eskerler. Siz mehriban prezidentimiz Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başçysy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň pederi Mälikguly Berdimuhammedowyň iş otagyny, Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň dürli edaralaryna jogapkar wezipelerde watana bir kimsiz gulluk eden şöhratly serkerde Mälikguly Berdimuhammedowyň bütün ömrü, işi we dörejiligi bugünkü nesiller üçin görelli bolup hyzmat edýär. Mälikguly aganyň görüm-görellisi berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe ägir uly mektep bolup nesil terbiýelemekde aýratyn orun tutýar. Oň adamkärçilikli häsiýeti dürli ýyllaň dowamyna arasa halal çeken zähmeti, serkerdelik ýoly, harby serkerdeler we eskerler üçin mertligiň, merdanalygyň nusguluk mektebidir. Mälikguly Berdimuhammedowyň ady Türkmen taryhyna altyn sahypa bolup girdi.
Assalamu alaykum ýaşuly. Waalaikumsalam. Ýagdaýlaryň gowmy? Assalamu alaykum. Inha şu aýarlygymyz bilen 3 taýda agtymyz gulluk edýär. Şonu göräýlik geldik. Kim ol? Mikanjan murmuly. Tanayan. Bulara bot nahardadyr. Naharda bolsa biz biradira garaşaýaly. Yok, görüň baralyň. Garaşaýtaňa mordular. Yer görsek Çay göräýlik. içersiňiz. Baraýlyň onu. Bolýa han görönni. Gel daýda. Oňatmansaň ýagdaýlaryňyz. Ýagşy. Öýle ýeşeňde maňatmy. Oňat. Ay bolýa. Ine ýaşul çekinmäňde ýiberiň. Gowum gawat geleýdiňiz. İşteňiz açyk bolsun. Daý desem alyberin. Bolýa. Noş bolsun. Her oglanlar näme iýmän oturlar ha. Siz bismillah etmeseňiz Bolýa. iýmez Ya bolar. bir bismillah. Tüweleme. Olaň iýmetini görəňde keyfine gulluk edibermeli. Ene, salamu aleykum. Aleykum Olmaýa daýlangyň. Geldiňizmi sagama? Boljamyň wagt saňa Awa, dönen. daý salamu aleykum. Aglyk mı ýegen, gurgunmy, ýagşymy? An geçiň oturuň. Ene göre ýakadyň diýip otur. Görüp gaýtdyk diýelim ha. Öz gözü bilen naharhanaňyzy giýmeşikleňizi gördü, arasy ekeni. Gowy gaty gowy eken, tüweleme. Gowy, hemme zadymdan gül ýaly. Gowmödüm. Awa, gowy ýagşyny hemme zadym gül ýaly. Gowjagynlyk edin. Hormatly Bolýa. prezidentimiz kim zadyňyz goýmandyr? Hemme zadyňyz gowy eken. Al balam. Şu jogap. Yo, ene jan biziň hemme zadymyz bara, biz gül ýaly hemme zadymyz. Onu da getiripdim Ay. paylaşıp ýeýin. Ene, meni beýdip utanyrmaň Kim da. zadyňyz ýok eken. Hanan mene ýöre mene. Bolýa, sag bolun, sagamanlaryň. Gayrat et köşüm. Bor daý, sag bolun, sagamanlaryň. Sagaman gulluk etýän. Bolýa. Köp salam aýdym. İnşallah. Senem ýollaşmaňa aýdy oglum. Bolýa, sag bolun. Aldy bolun. Derman özümlüğü 5 harp. Kim bilýär? Bu ýol. Bu ýol? Bu ýol. Dogry eken. Ey oğlunlar! Oğlunlar! Ey menim dinleýin o! Awa aýdy berani. Ey mene şu gulluğumu toramsan artist bolacak ey! Ay. Artist boljak? Näme artist bolmak ansat durýanmy? Sen özüň aýna barp teretdiňmi bar? Havva terettim, havva! Näme? Aho, Türkistan artist olmak üçin ukyp gerek, zähmet gerek, zekin gerek. Sen ne bam şolar? Ey hemme sen maşoň menne! Bağmı sen ne şok Havva! Okuyup bağmı sen ne? Havva! Bollarını görkü de okuyun bağ olsa bol. Oturmada görkü de. Bol bir da görkezsen o. Bol ya! Ay. Görköder näme görkün men? Hani bol. Bollar. Var! Görkü bol bağ olsa bol görkü. Ana, Ali. Bol okuyun görkü de bol. Bollarını oykun oturmada görkü de görkü çek olan okuyun. Bol ya görköjü onu näme? Bol ya! Görköder! Görkü. Bol ya! Bol ya! Barda, Bolya. bolya diýip durmada görköz de. Görkü. Şagal burgun acıktı. Avun gözlerine çıktı. Gidip bar yar yol bilen. Dine. Bar hayal bilen. Ovan çetinden vardı. Oh. Temiz bir horadı vardı. Yaradı on canına. Algap vardı yanına. Halam hormatly horoz. Görüň edeli bara. Sen ataň bilen men atam. Dost eken ilmidam. Ataň pahir zor eken. Umut sesem var eken. Sen ataňça bam yok. En tek bilip bilemok. Horoz muňa hüjürli bolup bilenni boldy. Didi, "Sedim dinlesen. Atamdan hem güýçlü men. Başym akyllan oly.
Kökücüm cıgayalı. Mekirlik edip şagal. Didi. Sana belet değil. Sesin dinleyip görüyün. On son baha vereyim. Horoz yumdu gözünü. Göğe tutup yüzünü. Adam bilen kaygırdı. Şagal pencere orada. İtler düştü yüzüne. Şagal edi özünü. Kedil vermedi o bulur. Görsün ne mi olur? Horoz yağdıydı. Şagal'e şeylediydi. Bak diye horoz sizin gider. Şey diysen kalırtır. Göğnünü bölürtür. Şeylediymek şu olup Şagal ağzını açtı. Horoz patırda uçtu. Şeydi horoz kutullu. Şagal olsa tutullu. El çarpayın da o. İne. Berekella. Hey Türküş. Yena o. Durunca bir artist ekeniň ha o. Şeýle däme oglanlar. Hey. Bay yok o. Artist olmak üçün bu zatları yeterlik değil. Ağlamanı oňarmaly, gülmeni başarmaly. Onu başararsın sen ho. Olay başararsın. Onam bir görkez dersin. Hani gel onu meni gıcıkla. Ha? Häzir. Kan bana. Aha. Ey git. Vay. Vallahi. İnne ağlamalı. Ağlamak üçün ilki tayinlik görmek gerek. Ay, hani de koydum dünya çıkarılamak. Onu mu öğrenir ne? Çıkar. Öğrenersin. Hey Türküş. Menem artist olacak. Bana da öğretersin ha? Yok, bana öğretir, ne mi öğretmen? Sağcı ol dost. Ey, yoksa da sen. Ne üçün okuwasy inaşmadın o? Olay. Dur, şunu zekinäsin. İlki vatanına kulluk borcum berce edeynidim. Ondan giren ne o? Ne ama institutun kaç gitken yeri var mı? Ey, doğraydı o. Tuğlemi. Akmuradov! Oh! Hatva! Al Hadi. hatı, al hatı. Dur. Al. Hele otur. Hey, bir yerde dursana. Hadi. Hoppa. Tuğlemi. Türkçe durunca bir zekin ekene. Ho. Ey oğlanlar, doğraymaysan mara. Menem artist olasım eli. Ay berekella. Ey oğlunlar, men bolsa Türkmenistan'ın içeri işler ministrliginiň okuwyny öýretmeli. Watanymyza, halkymyza, hormaty prezidentimize gulluk edetmeli. Oğlanlar, mena yazıcı olasım eli. Povest, roman, kitaplar yazasım eli. Vatanymyzy, halkymyzy, hormatly prezidentimizi wasp edesim eli. Ey, mene vara oğlanlar. Şu kompüter urundan gidip kompüterçi olasım eli. Sen kim bolasın eli? Oğlanlar. Ha? Men olsa ulug we argatlaşy institutyna giresim gelýär. Ay bo. Ulug beceresim gelýär. Tuğlemi. Onda men ulugjugymy ardanjak bejerersiň ha. Ay, becermeli bolsa bejer ha. Şey diýdi. Oğlanlar. Ha? Ey, Türkişe bir zat bolýar, kellesini tutup ağlaýarmy? Bilemek bolýan bir zat bolýar. Oy ne diyen? Ay oyun bolarmy şu taýda kellesini tutup ağlap otyro. Ha, niye Bana bakıyor? göräň şu taýda Yürü otyro. görün lan. Yürü. Lan yürüň. Türkiş näme bolýar? Aýtsana. Näme ýatypdyrlar? Näme habar geldi? Näme boldy? Türkiş, näme bol aýtsana?
Hiçim. Ejine bir zat boldumy? Yok lay. Näme bol? Aýsyn onu. Hala şen gıydım. Bana garaşman durmuşu çıkıptır. Ay, benim mara Türkçe. Näme soň çüýnümür ağlarlarmy? Düşünýän Türkçe. Onsoňam ol goýup onuňa böküp bermese hiç kime hedil bermez. Erkek bolsa no. Ey, ne diýäň? Şoň üçin mağlan oturdum. Gyýl gitme. Howlay. Ýör gitdik. Ey, şoň üçin mağlamadan erkek bolsa, erkek bol. Dogumly jogosana, dogumly bol. İşin bitti hata edey. Ey, oğlanlar, terkerde gelýär. Ey. Erkin. Yigitler, Ýadgul Gurbanowa. Türkmenistanyň İçeri işler Ministerliginiň Garamagyndaky institutyň 1-nji ýyl talibi. Ýadgul ýaňlan ýarym telebätleşigine gatnaşmakçy. Goşguty bar. Siz şol goşga taýdan edilmeli. Äýli, oňararsyňyzmy? Kuçeyle! Berekella, berekella. Ona näme Ýadgul? İşlä bermeli. Hey ýigitler, gata akylly boluň. Bolýarmy? Mene gittim. Sağ olun. Oğlanlar, ine men goşgym. Näme töýgi bar adamy? Yok, watan barada. Näme ýadur aýsana. Meňem institutda ýeretim bilýän bolýan okumak kynmy? Ay, kynam del, aňsadam del. Esasy özüňiz ihlas etseňiz, okap bilersiňiz. Näme, gözel gyt? Näme diýjek bolýaňyz, aýdy beriň. Ayyo, ayçak olman kellemden çıkıdı aydi. Hova ýalym, geň görme. Bu şeýle kellerin uçmak eteli bar. Şeýle dämi? Ýadgul. Men size bir fokus görkezýänmi? Hany görkez? Görkezäýinmi? Görköz. Häzir. Ine, Ýadgul. Näme? Görýän şunu? Hawa. Boş papak. Hawa. Owa boş. Ine. Şu ýyl näme ýyl Ýadgul? Yılan. Häzir. Şuň içinden men sana yılan çıkarıp bereyin. Hany? Çekeni ne edip çıkardın aymunu? Tu eleme. Siz asıl göz bakça keninize. Ay, munyň da näme jol? Öwün jok bolup dursunlar. Oğlanlar, sağ olun. Mene gittim. Mümkin bolsa
Men size uğradayn. Bolýa. Be! Derrew yetişday. An yürüngän oglunla ismi bilen Ha, bolar. ola yürüngän. Bolýa, yürüngän. Serdar, Ho, dost, maňa bir goşgy düzüp bersene. sene maşyk boldyňmy? Yok, ho, söýü Ha. hakda dällay. Ha. Watan hakda, gullugymyz hakda, dostluk hakda. Wi, bar ne taýnama? Hano kaýynly. Şunoka? Dinleýdi deginde şu watan hawan naryndyr. Bu ýylan şu hem onça arkanda, dağında, özünde sakdyr. Berim şunu da. Bolly dost, ýa tutdum, sag bol. O nähili? Ýa tutdum da. Hemmesinmi? Hawa, Ay goýsana ho be. ana ne okmy? Yok. Dinlen aýdyp bereýin. Hani? Oglanlar. Men häzir goşgy gojak, size ma kömegim bolýarmy? Gitdik onap. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Buna Bum bum çık çık bum bum çık. Bum bum çık çık bum bum çık. dinle edip egenleş, watan hawanlaryndyr. Bu ýa hem buwajyň arkandaky dağındyr. Bum bum çık çık bum bum çık. Öz ornunda sak durup, her yumşuna tayin bol, algapdele ýürüp git, ýylgamakdy gaýym bol. Ýadyň bakmal yerlerin, täzelegin başyňa, ýurdun ýürekden söýsem, ýaş goşular ýaşyňa. Bum bum çık çık bum bum çık. Bum bum çık çık bum bum çık. Bum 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 bum. Gar ýagmary ene ýere bereketdir, melkemdir. Watanyňy janyň söýmek, hem bagyt hem algamdyr. Dinle edip egenleş, watan jiger janyňdyr. Geçmiş şugun geljegiň, hem ösmejek şanyňdyr. Bum bum çık çık bum bum çık. Bum bum çık çık bum bum çık. Bum Ey oglunlar. Yuwaş oglunlar. Näme boldy? Ey, serediňe o perizada. Ey! Mene tanışmana gidecek. Ey oğlunum. Ey, benim gittim ey tanışmana. Neme göderdi? Sizin bilen tanıştan bolar mı? Hava sizinle tanışıp olur mu ka? Olara gitti. Gitti. Salam göderdi. Siz ne edip bir yerlere düştünüz? Salam gözül bit. Haydi perlenmez kendin gelin. Ay çekilsene. Ay sen lan Perida. Sizin adın ne mi? Men adım Türkiş. Sizin adınız ne mi? Ho ay sen lan. Kaka, Gelin miydim? salam kaka. Salam mıydım? Şu wagt tapaklama dinip gelip durşum da. Näme bulardy? Saňa bir zat ýämi? Ýokla kaka, gowaglanlar, degsen ekenler. Ida, lan! 20 ödek turnukdan çekinmek üçin sport meydançasyna tarap. Algap! Başla! Deyitme de kaka. Ay yok kıydım. Onları alad etme. Görgüdeli. Ey, aşık manzuklar. Patanaklaşıp nire var yanıp. Ey Sokuz. Ey men aynı sıdam oğay. Yok o bol seyret durmasa ne bilýän o? Bundan artık güýjüm ýeten o düşjek. Yok o bol çekil ho. Wah. Men näbile serkerden gyzygyň. Aytmasan ne emisin ma diýsin o. Bol çekeli. Düşjek men o. Yok bol çekeli hani. Dinleyen yollaşmaya. Hut şeyle yollaşmaya. Ähli hatavatları tayarladım. Häzir dikkatyňyzy ýetirin. Bolýa düşündim barýan.
Opa. Serkerde telefonu alır gitti. Bar söýgülüň SMS ýaz. Ay ne ettin ay? Hawa. Çynňmy? Bay hawa çynym way. Mefaklı. Onda birden serkerde gelse maňa aýdarsyň, bolýarmy? Ben gittim. Ýöne çalçak bolun. Bolýa. Terkis. Birden serkerde aýdarsyň, bolýarmy? Bar. Çaltla şu. Ey Türküş. He? Serkerde gelýär. Gelýärmi? Opa, bol derüw serkerde gelýär. Bol çaltyrak bol. Häzir. Bir min çık. Opa, bol derüw serkerde gelýär diýen. Duray howyna bir min barýan. Bol. Roto Gülünün Erkin. Erkin. Mekan, han hıyarlar alıp gideyin. Hani hıyarlar? Hemmesini yaydın mı? Ay. Hay hacmelik diýsäni. Sen na aşpez olaýsaň, ödüňden zat artasy ýoklu. Kakasy gel. Geldiňmi tagama? Keýwany? Tamam oturýarsyňmy? Owa gowy. İşleriň gowymy? Nowaçylyk gowja geçdimi? Oňat geçdi. Hani bir çeýnek azyja goýok çaý içip bolmalymy ka Keýwany? Şeýle çaý bolsun. Argacın üstüne ince egirilen nahypden basılgy ollap geçirip ol darak bilen kakılya. Darak kakılandan sonra baslık ayırlya. Kemem sınny bilen yüzü timarlanya. Hakykatyň şöhratynyň barha artma ugrunny aladylanyň. Hormatly prezidentimizin himayatyny duýup öz hünär bayramçylyklaryna uňnurjy rahmet netijeleri bilen Eridim sen goý beren habaryny aldym. Meňem gözlerim sen ýoluňda garaşýan. Öz mehriň. Keýwan çaý taýarmy? Taňa näme boldy? Bu näme boldy? Meň telefonum? Okap gör. Be, elimden goýberin habaryny aldym. Meňem gözlem sen ýoluňda garaşýan öz mehriň. Vay-bayo. Bu näme boldy? Keýwany bu näme boldy? Sen onu menden soraýanmy? Be.
Beýle zatlar. Ey towa. Beýle zatlar. Men senden beýle zada garaşmanım. Bu keýwany. Darkmy bu zatlar menki däl. Mını ýadan men näle edidim? Sen telefonuň dälmi ýoksa da? Wagt telefona menkile welin. Telefona menkile welin. Ýöne men seni hiç wagta çele aldadymmy? Gepem şonna da. Wah men seni tanamanlarım. Keýwany. Beýdimesen ho, keýwany. Yer çağalaňdan utanmadyňmy? Ullakan çağalaň bar. Utanca ahyry. Ay yok. Beýle bolmaly. Beýle bolmaly keýwany. Bir düşünmezlik bar şu ýerde. Bu habar maňa däldir. Belki de yalan bolsun da. Bu zatlaryň aňyrty yalandyr. Inha görersiň. Kim meniň telefonumy elledi? Soňky edek soraýan. Kim meniň telefonumy elledi? Eger günäkär günäsini boyun almasa, men siziň hemmeňizi nawatdan naşar gulluk yglan edýärin. Yollaş kapitan, yüzlenmäni ruhsat ediň. Ruhsat. Bagşsaň yollaş kapitan. Men günäkär. Ýeködüňmi? İki ilmi. Onna şeýle. Etger Melaýew. Men. Etger Hommetberdiýew. Men. Etger Akmuradow. Men. Men siziň üçüňizde de günaşa nawatdan naşary. 3 gün gulluk yglan edýärin. Ay, yollaş kapitan. 5 gün. Yollaş kapitan. 7 gün. Düşlüklümi? Hut şeýle. Nizama dödül. Sağa öwrün. Edimläp. Ýere. Gonç. Ey senden orada soraýynla. Sora? Ey Gonç. O. Sen hikaýeňi elinden tutup gördüňmi? Owa. Ey. Aýtsana gyýyň elinden tutsaň. Nähili bolýar? Wagt tirkişa. Şu gyýyň elinden tutýaňa. Şu gyýyň elini tutanda bara. Şu gyýyň el jagady edil pamyjyk ýaly yumşajyk o. Ne etdiň? Hawa. Ontaň bir kili gatrakly saýsaň, elinde akyp gidejek ýaly. Ýöne bir zady ba. Ýaty sakla.
şu qyýdyň elinden tutanda bara. Bir hili innam janyň togran ýaly. Wuu, titreber ýar o. Ne ettin ay? Ey, şu men vara. Hawa? Şu ýaşyma seni qyýdyň elinden tutup göremokda. O ne hili? Çynynmy? Halaçan qyýdym ma diýdiň? Ay, biziň ko telefon bilen lay kämagal urlaşýar. Ey, oğlanlar. Aha. Bar kızık otaydı ho. Niye bolly? Söhbet. Hawa? Şaş goýnaýa ho. Ay ýür görelim. Şaş goýnaýamy? Ýür görelim. Görelim. He? Bollum. Bol. Ýür. Ey, canlyğın göçäýini göçsök bolsaň. Päsýel vermesin o. Pikirleneyin. Ey vay. Bir sağadan bir pikir bolmaw. Kustemede bu. Ay bolunny göçäýsene ho. Oho. Näme oýnajak bolsaň, howluk man pikir etmeli. Ey. Hani? Ine göçdüm. Bollumy? Owa? Bar pikirlenip göçeniň şumy? Owa? Ýok, oğuja pikirlen. Pikirlendim o. Inni sen pikir et. Men pikirlenjekkä, mä al şu çopony. Ay, mut bolsa alayır. Ine. Bollunmy? Indi men alşyma teret. 1 2 3 4 5 6 bollumy? Ey, pikir ettirmesen şeyle de hemiş o. Pikirlendirmeye koymadığına yürü howluktur bu. Bana oynayalım okliymo. Ey, senin var ya gözün elekçelik adamı para. Sen ne neysin hatta? Yalnız ekene. Ey, sen men göçdüğün adam göçmedin ha. Yalnız ekene bar tamam. Ey. Nire Ahmet. Hani? Oğlunlar gelin hani. Hani şu tayık koyan elin mi? Hani çek. Getir. Süyşür beyle. İne. Ferhatsan. Ho, hansı oğlunlara var ha? Damana yoğunan bir aydım zıgaydıp Hani verdine. şey istedim. Hani gelin. Niye Oturup görüyorsun? dinleyelim ne oğlunlar? Yarani. Şey. Oğlum. Hani? Aha. Damana yoğunan aydylarına her kili ýagdaýda aýdylýar. Ha. Du targyjak aýdylýar. Alys ýollara gidende düýäň üstünde, atyň üstünde saasy da aýdylýar. Beh, Şolary ýaly aýdyp beräýin men size. şey istedene. Hani? Ay şey eyvanlı bakçalı bağlı, yar şey eyvanlı bakçalı bağlı, hozazıp zaylarım yar, bardır senemin gil. Ay berekellah. Tomo soli kim o toğlu bozarlı senanım yar, bardır senemin gil. Senemin kaygısın kuyran etmene, bağı var sallanıp seyran etmene. Yar kirpiğin cesedin hayran etmeni, başında zıgasam yar, bardır senemin gil. Sağ ol ay senemin gel.
Ay, ne bir aydımın işine gördey. Ne etday? Ey, tursana hoşani. Ay tudursana. Ey oğlanlar, şun turdmalıyınla. Qoğuca temmi vereliyinle şunu. Ne temmi? Qalam kimde var? Han qalam verin verik. Şahirde var. Aha, getir. Aha. Seyredin. Mira. Yoş. Ey oğlanlar, kapitan geliyor ey. Hadi dur Mekan, dur. Bolunu çaltlasın. Esker Pirniyadov. Men yollaş kapitan. Bu näme masaravadlyk? Düşünmedim yollaş kapitan. Düşünmedim. Hut şeyle. Yollaş kapitan. Hawa. Esker Pirniyazov täze keşpüň üstüne işden soň Grim rayp yetişmändir. Täze keşp. Hut şeýle. Esker Pirniyadov. Men. Haýsy keşpüň üstüne işleýän? Düşünükli. Hananna sen gitti. Bu keşfiňi ýuwda öz keşfiňe dolanyp gel. Ura. Yigitler. Ýadyla tanaýaňyz. Ol ýene bir täze aýdymyň üstüne işlemäge gelipdir. Oňa kömek ediň, düşünüklimi? Hut şeýle. Inha ýadyl işläp bermeli. Yigitler. Ýene gataklyja boluň. He? Düşünüklimi? Hut şeýle. Bolýany mene gitdim. Sağ olun. Sağ olun. Onda näme? İşe başlaýalyň. Böyle. Gelin. Sağda dengeler mi kaçtı? Geler. Alat etme. Kim etti? Ey! Kim etti diýen men size? Men size sorýan kim etti? Mekan. Kim etti diýen? Koşuş mekan. Koşuşsana. Aýdyň kim etti diýen men size? Bir de oyun ettik. Karaçının aytyňy. Mekan. Oyun bolýarmyşyn lan? Yahu Mekan.
Ay mekan zaten oyunun içine düşünýäňmi edim Oğlum, şagy ýallay. Ay mekanjan bolly da. Oğlanlara oyun edýär. Dogry aýdýar. Sen olsa garaçynyň köşeşäýdi. Bolly alay ho. İyirak bol, iyirak bol, mekan. Aklın aylansana ho. Köşeşten Hani ho. radyçyk. Bolly Köşeş. köşeş. Hani bolya oyna. Köşeş. Bolly köşeş. Demin al. Bolly mekan. Demin al. Bolly. Demin. Oyna. Gel Yürü işte işte Ali. alayım. Din bol. Gel giň. Bolly köşeş. Yer. Bol. Gülmeň!